Ortetde 300 oğlu okuwçy we olaryň ene atalary Moskwanyň etegindäki hökümet binalarynyň birine böwütüp girdiler. Olar mundan bir gün öň garaşylmadyk ýagdaýda yerli mekdebiň ýapylmagyna nägilerini bildirdiler. Yerli resmiler binanyň howpludygyny aýdanlaryndan soň ýüzlerçe okuwçy klaslaryny boşatmaly bolupdy. Ene atalary yerli resmilere ýüzlenip, okuw ýylynyň başlanmagynyň ýygyny mekdebiň näme sebäpden ýapylandygyny bilmek isleýärler. Gazagstanyň paýtagty Astanada ekspertler aýal gyzlara garşy görkezilýän zulmyň öňüni almak çäreleri boýunça maslahat geçirdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda geçirilen bu konferensiýada Merkezi Aziýa we Kawkaz ýurtlaryna zorluk, şeýle-de ýetginjek ýaşa ýetmedik gyzlaryň durmuşa çykarylmagy bilen bagly meseleler gozulýar. Maslahatyň dowamında regiondaky aýal gyzlaryň haklaryny goramak ugrunda ýörüýte taslamanyň işläp düzülmegine garaşylýar. Ukrainada Kiýewiň ýaşaýjylary täze saýlawlaryň geçirilmegini talap edip parlament binasynyň öňünde ýygnandylar. Gay Fox adyndaky hereket atly toparyň wekilleri Kiýewiň şäher geňişligine geçirilmeli saýlawlaryň 2015-nji ýyly çelini gaýra süýsürilmegine garşy protest geçirdiler. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde adam hukuklaryna değişli dokumental filmleriň halkara festivali başlandy. One World Kırgızstan ady bilen geçýän bu medeni çärede dünýäniň dürli döwletlerinden 34 sany film görkezdiler. Hasap boýunça 7-nji gedek geçirilen bu festivale rejissörler, suratçylar, jurnalistler we Kırgızstanyň adam hukuk goraýjy aktivistleri gatnaşarlar.